Esselamu aleyküm mehriban adamlar. Hormatly prezident bilen il yurt bähwetli işlerine rowasyk ardy edip, halipalar ýoly bilen atly höhbetli konsertimizi başlaýardy. Biz şuň Balkan welaýatynyň Bagşy Süleyman Toýlyf studiýamda çağırdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler. Dutarda Mehmet geldi. Mehmet Ýar, Gajakda Gurban Rahman. Studiýamyza hoş gördük. Süleyman ene bagşylyk ýoluny ilkinji başlaýşyň. Bir oglulukda bir o dutar salman aýdym aýtmana bolan bir sebäpler bolýar-da. Bir maşgalaňyzda bir bagşy bamy tadanna bamy. Ilkinji bir dutar haksyň bir ilkinji bir aýdym aýtjak bolan pursatlyň dogrusyny gurrugymyz başlap berdi. Menem ogluluk ýyllarymdan bäri türkmeniň bagşylyk ýoluny uly höwes bilen höwes etip başladym. Ogluluk ýyllarymda Han Megnur Tagan we Halipa bagşylar köp dinledim, toýda aýtışlaryny, konsertdäki çykyşlaryny köp höwes bilen, uly höwes bilen dinläp aýdym aýtmaga başladym. Şu maşgalaňda bir bagşy tadanna boldymy? Hawa Rahman meniň garry bagam Narygylç. Öz uly bagşy bolmasa da kiçirek toýlarda aýdym aýtýan eken. Bagamyň dutaryny çalyp oglulukdan mer ilkinji höwesler şeýtip döredi. Süleyman halipalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimizi haýt-haýdym bilen başlap berdi. Men halipa bagşymyň Nuryurt Gulfuň sen bolmasaň ýanymda diýen aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. Bolar. Ay yıllar geçer yağıyor ey. Yıllar geçer yağıyor sen olmasan yanımda. Bülbülün ovadıyor sen olmasan yanımda. Sen olmasan yanımda. Ay gecelerim uzaktır ey. Gecelerim uzaktır, hatar çektim güdeptir. Yüreğe at tektin zattur, sen olmasan yanımda. Sen olmasan yanımda. Ay dağımdan duman gitmez, vakfülümden kuman gitmez. Aydan atlı günüm batmaz, ha sen olmasan yanımda. Sen olmasan yanımda. Ay yitirdim yanını hıvrım ha. O tüyüm dinlep hıvrım boy sen olmasan yanımda. Sen olmasan yanımda. Sen baltımın açar ey, vah bu da dönü içeri. Ey, yıldı kimi göçerim boy sen olmasan yanımda. Sen olmasan yanımda. Ay yıldı kimi göçerim boy sen olmasan yanımda. Sen olmasan yanımda.
Süleyman sağ ol. Indi babamyň dugtaryny şol bir çağalyk döwrümde çalyp şol ilkinji kakулary o çaldym diýdim şonu bir aýdym sady höwesiň bir halipaň ýanyna eltendirler bir ilkinji tälim alan halipaň dogrusyny gurrugmady dowam etsek. Men çağalykdan bäri aýdym sady höwesim bolan üçin ejem meni saatçylyk mektebine okuwy sally. Owa. Men ilkinji saatçylyk mektebinde Qur'an Gılç Nurgulyçowdan öwrendim. Halipaň şo boldy da. Halifam şo boldy. Ne halipaň şol ilkinji öwreden prototlar ýadyňa düşýändir. Näme-de sağlardan başladın mı aydımla bilen öwrenipmi? Halifam ilkinji sağlara öwretýärdi, soň aydymyň aýdylyş usulyny öwretýärdi. Kengini. Men halifamdan öwrenen aydym ilkinji çağdyrys çağlary boldy. Şol aydymlary öwrenmek ilk başda kynrak düşýärdi. Halifam ýöne aýdyş usulyny maňa şol aydymy ýerine ýetirip, näil ýerine ýetirmeligini öwretýärdi, tertibini. Süleyman inni haýt-haýdym aýtyp berjek. Azad eýlegini ýene aýdym aýtyp berýän. Bol. Padşahım taney, padşahım tana, ey arın tönäyin, gel benim balam yarey, azat eýlegin. Seni yaradan ey, vah kurban bolayın, gel benim oğlumnu yarey, azat eýlegin. Bahar vedir bilen, av eyledin peyman, dönmegül ähtinden yarey, ger bolsa iman. Aşıklar zanını yar, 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 zan, zan. Vah koymagul arman, gel benim oğlumnu yarey, azat eýlegin. Tahir canım bugün yarey, 14 ýaşyna yar, 14 ýaşyna. Sen sebäpli düşmanlar itasın ey. Vah ömür sürsün nökre yar, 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 zan, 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 zan. Ey olun qaşına, gel benim kulymy goý ey, azat eýlegin. Oturmasın ey atın tozunu, aktırıp koyverme yar ey derya yüzüne. Zöfre gıydın san bir yar, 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 zan, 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 zan. Ey oğlum iğna, gel benim oğlumnu yar ey, azat eýlegin. Ha. Ey dökrüğüydüm zan bir yar, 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 zan, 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 zan. Vah olun iğney, Şamenin oğlunu yar ey, azat eýlegin.
Süleyman Sağol ine Tunot Mektem tamamlap, şol aydym saat ugur oyunça okuň dowam etdiňmi? Şo dogrusyny ugurum dowam et. Awa menem saatçylyk mektebini tamamlap Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň Ýörüýte Sungat mektebine girmek maňa meýesser etdi. Awa. Men halifam Nurmurat Allahoglu boldy. Ha. Men ondan köp aydymlary öwrendim. Talip oglulary bolup her türlü ýollardan aydym aýtmagy öwrenýärdik. Awa. Ne esasanam görýärmi Balkan welaýatynda ussat ulul halifalarymyz bar. Ene Nurberdoğlu ya, Varajan, Asır Mehmet Davud, şu halifalaryň görýärmi ömür döreçiligi bar, saat aydymlary bar, aýdan bir destallardan aydymlar bar, bir nusga şahirlenmezden, onuň döwrüniň özüni şu döwür şahirlerinden goşgularyndan kän aýdanlar. Awa bize Molla Çäkliýew halifaň, Awa. Tarhan Sapaýew halifaň, Asır Mehmet Davud halifaň, Awa. Nurberdoğlu halifaň, Varajan halifaň, şo ýollardan aýdylış usullaryny öwredýärdiler halifalar bize. Awa. Indi talip döwründe görýärmi? Bir aýdymy bir her halifaňa bir öz aýdyş bir eheň bar, bir sadyna bir öz tapawutlygy bar, bir ses öwüşçüligi bar, bir bokurdogynny, burunny alýan gamyşgulukda alýan bir ütköşükligi bar da. Şon bir-biriňizden öwreniş pursatlaryny görýän talipler bol aýdýan bir-biriňi aýdýan pursatlaryny bolandyr. Awa taliplik ýyllarymyzda her türlü halif Varajan halifaň ýolundan Nurberdoğlu halifaň ýolundan aýdym aýdýan oglanlar bardy. Biz şolardan damana ýolundan aýdýan oglanlarym köpdi. Şol ugurlary öwrenýärdik bir-birimizden. Süleyman ene talip döwrüne bir öwrenen aýdymdan madyr. Şolaň birini aýdyp bersen. Men taliplik döwrüne öwrenen aýdym Gelsüreyli döwrany şol aýdym ýerine ýetirip beräýin. Ha, bolo. Adıma aşık bolu gelin nireden hümme otur halip şerin zanım erdin el götürmen ölüyünçe elin yani periden alıvli nedenin geltirili devraniye umid eylemey bir yani görcüm kuvancım kendim namey mehrivan heyneyle vır heyretin olma dostum eyne tuvan aşıklık yolun tutayım zulmetme vır gülüm can alevli nedenin geltirili devraniye umid eylemey bir yani rakip ıymazdan bir dolanıylı panhana Kaşları kalın kimin kara gözeymiş sana Men bir ecir biçarem otur halma buzana Alıvli nedenin geltirili devraniye umid eylemey bir yani Ay diyar benle Mehmet ağırdır dağında siye Sana dil yetirellerine çaşıttır akıl husi
Ay näçe tarif etseler gençe bolmaz hiç kişi Alevliğine geldireyli devraniye umid eylemey biryaniye Vah näçe tarif etseler gençe bolmaz hiç kişi Alevliğine geldireyli devraniye umid eylemey biryaniye Süleyman Sağol ne yürütü Sunut mektebini oturup o hayt hunar uğruna işläp bilen. Men Yörüýte mektebini gutaryp tamamlap Balkan welaýatynyň Balkan Awa şäherindäki ikinji çağlar Sunut mektebiniň bagyş mugallymy bolup işleýän. Ha. Çağlara dutar kakmagy, kaku kakmany, perde tutmany, dutar çalan wagtynda nägil oturuş usulyny öwredýär. İlkinji läle sany, naragaç sallaryny öwredýär. Bagyşçylyk ýoluny köwesek çağlar köp. Ha. Aýdyma öwrenmäge köwes edýän çağlar köp. Onu şu görýärmi? Oglun wagtymyz, çağa wagtymyz o bir ilkinji bir aýdylan aýdymlar bolýar, bir dilini ýenişmek üçin bir onuň çağalaň bir özüne howapdaşyrak aýdymlar bolýar. Onuň tenem şu ul aýdymlar aýtsak bolup ýapşýan. Höwet edilýärdi. Şolar ýanyk goruna çağala gelýärden taňa bir ul aýdymdan birin aýda men halipa dik ýende näet onuň bir öwretşiň şol aýdymy o şu wagt aýdyp bolýany ýa-da bir kiçirak aýdymlardan başlamagy düşündürşüňi. Men çağalara ilk başta ul aýdymlaryň kyn düşekdigini düşündirýär. Kiçirak aýdymlardan başlap ulu aýdymlara yetmeligini düşündirýär. Indi şol görýärmi çağala bilen okup bir öwredýän pursatlanmadyr. Onuň köp bilen şorýarmy çağalar diýlenen ünsüz bolýar. Hem şu näme hereketde bolsaň halipasyndan şu hereketini alagan bolýar. Onuň aýdym bir aýdýan pursatlanmadyr. Şähertleň bir üýşüp gotuýan bir aýdym aýdyp berýän pursatlanmadyr. Şonu haýt aýdymlary köprak o haýş edýärler. Şu aýdymlaryň birini aýdyp berdi. Esasy ýomut gökleň ýolunyň aýdymlaryny soraýarlar, öwrenýärler. Başarsalarym başga türlü ýollarym sonra gyzyklanýarlar. Şu aýdýan pursatlaňda bar şähertleňärni haýt aýdym aýdyp berýär. Menem şähertler bilen käwagt özleri oturan wagtymyzda şähertler dağlar diýen aýdymy ýerine ýetirip bermegimi haýyş edýärler. Menem şol dağlar diýen aýdymy size ýerine ýetirip beräýin. Bolar. Dağlar diýsem waspyňdyryp dağlar diýsem waspyňdyryp bir watan tutdum dağlar Aytaýatyna çatyryp kän meýli setdim dağlar Şerap tuğma içtim torip Avavlatmay kemer tirip Bağlarının gülün tirip Meyvesinde attım dağları
vak ayağında kaplanlı şiirler. Üstünde avçı mergeller şağırta yettiğin dağlar. Bayram näsin yanıp piste bağınır bilbili ustay. Ay netivemiz ayrı düşte gel himayet ettiğin dağlar. Ey ay netivemiz ayrı düşte yar ey himayet ettiğin dağlar. Ey Süleyman Sawol ne bağışlık yolunu bir her bağışın bir belli halifany bir dinläp şoň aýdym ýoluny ýykkyn edýär. Onu şu halifaň bir aýdýan sözlerimi, sazlarmy bir özüni alyp barsyny meňdejek bolýan şähertler amma hereketini aýdym bir toduny. Sen halifany bir özüňe nusxawy halif edip, o ýörelge edip tutunyň bir şu halifaňdan bir öwrenen zatlaňmy dinläp öwrenenmi ýa görüpmi ýa bir ýaşulyň gurrun bermegi esasynda şu dogrusynda da gurrun dowam etse. Men Rahman Xanbeg Nurtaganow şol bagşyny çağılymdan bäri gowur ýazgylaryny dinläp, aýdymlaryny dinläp, çykyşlaryny gözläp gelýär. Şoň aýdym aýç ugruny ýykkyn edýär. Ondan başga da Nur Muhammed Garlief diýen halifamyz bar. Ondan bilmeýän zatlarymyz sorýar. Şah Mehmet Seyit Mehmet, onuň Muratgel Çopanow diýen bagşymyz bar. Halifa bagşylardan öz gerek zatlarymyzy öwrenýär. Bir halifalaryň aýdan söýdi wada Süleyman görýän bagşylyk ýoluny bir etaty madama öwrünüp gelmeli. Onuň bir şu öwrünmeli ýerleň maşony utanmaly, soğramaly. Onuň ýalňyşam esasanyň bir halkyň arasyna baranda bir ýalňyş bir aýdýan sözüň bolsa, bir hereketiň bolsa onu ýaşullar berýändir öwrün. Halifa ýaşullar halifalary köpräk dinläň diýär. Görün. Nur Muhammed Garlief diýen halifany aýdymlaryny, sazlaryny öwreniň diýip maslahat berýärler. Köpräk dinläň diýärler. Sazlar bar. Şolary öwreniň diýärler gadymdan gelýän. Biziň Türkmenistan döwletimizde türlü ýollar we ahal ýoluny dinleýär. Salyk ýoluny dinleýär, ýumut gökleň ýollaryny dinleýär, tamana ýollaryny bizde ýolkän şolary dinläp öwrenýär. Süleyman ine bir özüň şuň gepleşiginde bir taýýarlap, şulaýdym aýtsam diýip bir höwes edip bir taýýarlanan aýdymlaň madyr. Şolaň birine aýdyp bersen. Men Şaglaviner Brutler diýen aýdymy aýtyp beräý. Bolap. Dostlar bizine iyiler bizim merdanıdır yiğitler ye. Merdanıdır yiğitler ye. Dağlarını tilgahi hoş geçiriyat balıkları. Ay leylim leylim leylim. Ay bol cerelli kara dağdır külvelerim tokay vardır ey. Hey ay temizde vaktim çağdır tepta olur yurt
buldurları bolur tekrar yürütleri. Dağlarına değiller Balkan, aha Balkan kürdür sana atta kaley. Ey ay kısayı geçip yağda yakın nurlar döker bulutları, yağmur yağdır bulutları. Ay kart saylatın kusurun alfam ütel benim avaz alfam ey. Ey Aydar bayram dinle bilsem sağlam iner bürütleri, iner sağlam bürütleri. Aydar bayram dinle bilsem sağlam iner bürütleri, iner sağlam bürütleri. Süleyman Sağol, halipalar yolu bilen atlı söhbetli konserdimizi haydaydın bilen jemläp berjek. Men bir diýen aýdym bilen jemläp beräýin. Bolo. Vah garip gönlüma zoz eyleyip, ay del gönlüma zoz eyleyip, gelip de gel duran bibi. Ey gelip de gel duran bibi. Ay bir de bir hosavar yetire. Del gönlüma sor bibi. Gözüm düştü gel gözlep durdum, vah kovuladı gel könedirdim. Ey kovuladı gel könedirdim. Dünyada kelmeler vermez. Sana düştü bir ay bir boy bir vaktan bir yar bir yani aşıktan mal hayatı gel vak basınla köktür kovası. Ey basınla kenir kovası. Mevzurursun deryatıya. Gelip bastın asar bir. Aşk çanlı gel tentendarım, vah bağda bityen gel almanarım. Ey bağda bityen gel etme narım. Vah tentemenin yok kararım. Gönlüm arzu gider divi. Hey
Vakti menin yok kararım vak gönlüm arzu eder bir ay bir boy bir vaksan bir boy bir Süleyman aýdyp beren aýdymlaryň üçin, beren gurrunlygyň üçin sag bol, sesiň batly ýaňlanmagyny arzu edýär. Sağ ol. Şunun bilen halipalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimizi geçer gutarýardy. Hoş, sag bol.